Salam eli hormatly adamlar, garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikleri hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdun milli bayramy Inqilab güni münasibetli Mösür Arab Respublikasynyň prezidenti Abdelfattah al-Sisi hem ýurdun halkyna mähirli gutluklaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp döwlet başlarymyz prezident Abdelfattah al-Sisi tüýsürekden berkjan saglyk we bagtyarlyk Mösür Arab Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hem rowaçlyk arzu etdi. Şoň Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisi geçirildi. Onu Milli Geňeşiň Mejlisiniň 16-njy iýulda geçirilen 19-njy maslahatyna kabul edilen kanunlar makullanyldy. Bu ýa-da hukuk namalar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň durmuş ugurly siýasatyna hem döwletimiziň kanunçylyk hukuk binýadyny döwre wagtlaşdyrmak boýunça topumlanan maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanyldy. Mejlisiň işine köpçüliklerine habar berýärleriniň wekilleri çağıryldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisiniň dowamyna Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň ornwasarynyň şeýle-de komitetiň ýol başlarynyň çykyşlary dinlenildi. Çykyşlarda kanunyň her biri boýunça netijename berildi. Ilki bilen Milli Geňeşiň Mejlisine kabul edilen elektron hökümet hakynda kanuny aralyp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler bu resmi namanyň döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ähli ulgamlaryny sanlaşdyrmak boýunça alyp barylan siýasatyň nazarda tutulyp, hem Türkmenistan 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyat ösürmek konsepsiýasynyň durmuşa geçirilmegine ýardam bermek maksady bilen işlenip taýýarlananyny bellediler. Elektron hökümet hakyndaky kanunyň döwlet edaralarynyn maglumat telekommunikasiýa düzüminiň döredilmegini, hukuk esasyny berkidilýändigini, hem häkimet we dolanyş edaralaryna kagyssyz resminama dolanşygy tehnologiýalarynyň işiň ornaşdyrmagyna we umumyň ýurdumyzyň hem taraplaryny ösürmegine ýardam berjekdigini ýatyly. Etçilik we ekologiýa iş hakyndaky kanun aralyp maslahatlaşanyny bu kanunyň türkmen alawaýlarynyň seçkiçiligini ösürmek, bu täsin tohumy munun bilegim kemilleşdirmek, milli we umumy adamzat medeni mirasynyň aýrylmaz bölek hökmüni dünýäde wagt etmek boýunça ýurdumyzda alyp barýan giňerli işlerde ähmiýetini ýatyly. Şoň bilen bir hatarda halk maslahatynyň agdalary hereket edýän kanunçylyk kemilleşdirmäge degişli birnäçe gadalaşdyrjy hukuk resminamalary garadylar. Olaň hataryna Türkmenistanyň raýat iş ýörediş kodeksine ýetmek girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ýetmeleri goşmaçylar girmek hakynda, Felyeger aragatnyş hakynda Türkmenistanyň kanunyna ýetmek girmek hakynda, gümrük gullyk hakynda Türkmenistanyň kanuny goşmaça girmek hakynda, korrupsiýa garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanuny goşmaçylar we ýetmeleri girmek hakynda, salgytlar hakynda Türkmenistanyň bitew kanuny goşmaça we ýetmeleri girmek hakynda, Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaçylar girmek hakynda, awtomobil ýollary we ýol iş hakynda Türkmenistanyň kanuny ýetmeleri we goşmaçylar girmek hakynda, demir ýol ulyk hakynda Türkmenistanyň kanuny goşmaçylar we ýetmeleri girmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ýetmeleri we goşmaçylar girmek hakynda, Türkmenistanyň ene mähri diýen hormatly adynyň düzgün namasyny ýetmek we goşmaça girmek hakynda, hem Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna ýetmeleri girmek hakynda Türkmenistanyň kanunlary bar. Aralyp maslahatlaşmalyň dowamyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň alyp barýan durmuş ugurly siýasatyny amala aşyrmakda, puduklary okuly ösürmekde milli gadalaşdyrjy hukuk binýadyny kemilleşdirmek ähmiýetini ýatyly. Mejlisiň dowamyna beýleki möhüm meseleleri de garally. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çağrışynyň 7-nji mejlisinde aralyp maslahatlaşylan kanunlary bir agzdan makullanyldy, hem degişli kararlar bilen berkidildi. Berkarar döwletiň täze ýamyň galkynşy döwrüne şanly ösüşlere beslenýän ezi diýarmyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ülkemiziň senagat kärhanalaryna da uly özgertmeler amala aşyrylyp ýokary netijeler gazanylýar. Kämil tehnologiýalaryň önümçiligi ornaşdyrmagy, önümçilik bölümleriniň durkunyň täzelenmegi, zawodlar fabrikalarynyn kuwatynyň ýetigleri artdyrylmagyna, öňürleýän önümden hiltaýdan ýokary derejä çykarylmagyna özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Zamanamyzyň bedewatly önümçilik kärhanalarynyň birem Türkmenihimiýa döwlet konserniň garamagyna Türkmen awadyň kime kärhanasydyr. Halkyň arkadagyly zamanasy ýylyň geçen 6 aýynyň jemleri boýunça Türkmen awadyň himiýa kärhanasyna fosforly mineral dökünleriň 135.000 tonasy, kukurt kislatatynyň 58.000 tonasy, tehnik we lukmançylyk kislorodynyň 120.000 kubmetri, klorly ýekin 216 tonasy, şeýle-de owa huzurlygyna ziýankeşlere garşy ulanýan himik serişdeleriň 2200 tonasy öňürilip, ýokary dähmet görkezjiler gazanly.
Şeýle de bu baýry kärhanada beýleki himiýa önümleriniň önümçüligi üstünlikle aşyrlýar. Türkmenawadyň himiýa kärhanatynyň hususy kärhanalar bilen bilelikde täze önümçülikler ýoly goýmagynyň netijesinde soňky ýyllarda kärhanada öňürlen önümliň sany hem ýygydarlar artýar. Bu aýdylanlara bolsa kökçü gojalyk jemgyýeti bilen bilelikde öňürlen awtolog akkumulýator batareýalarynyň döwrap iş gojalyk jemgyýeti bilen bilelikde taýýarlanýan çyýgyýag turşulygy önümçüliginiň çelik hususy kärhanaty bilen bilelikde öňürlen senat garyny suwuklygynyň önümçüliginiň mysalynyň aýdyň göz ýetirmek bolýar. Yer gelene bellek işte Kahraman arkadağımızın akbatatı bile 2016 yılı yıllık kuvatı 500 000 tonu önüm vermeye niyetlenilen kukurt kıslatası önümçülüğünün tiyade diyetqatının işe girdilmeginin netijetine zavodun önümçülük kuvatı epetle arttırılıp, tayarlanan önümün hiltaydan yokur derece çıkarmağına ulu mümkünçülükler dörüdüldü. Dünya ünlülerine layık gelen önümçülük diyetqatına işin teknologik iyiligidarlığı kukurt eredici ve südücü bölümlerde, peşkemde tesirleştirici bölümlerde, suğun doğuduna ayırıcı, suğu soğuducu bölümlerde, suğu aylav hemde turbini bölümlerine amal aşırlıya. Avtomatik usulü dolandırılan önümçülük diyetqatının işi tecrübeli hünermenlere ınanılıp, önümün hilini ayıratın gözükçülük yolu koyulan. Yürüyte avdalaştırılan barlıqhanı şertlerine gelen çiğmalın, yani kukurdun düdümünde saklanan organik maddeleri, olan çiğlalığını, kulluluğunu, turşuluğunu dernemeği şeyle de tayarlanan kukurt kıslatının düdümünü, yakılmadan sonki qalınını, duruluğunu barlamağı, dernevleri çalt ve taqiq, yuqur derecede geçirme giň mümkünçülükler var. Himiýa kärhanatynyň agdy bir zähmet köpçüligi, esretli zamanamyda döretmäge, önjeýle zähmet çekmäge açylýan giň mümkünçülükler üçin arkadagy serdarymyda hoşallyklaryny beýan etýärler. Arkadan serdarymyz ata watanymyzyň ykysady kuwatynyň artmagyna we mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýygydarly ýokurlanmagyna türkmen telekeçileriniň möhüm orny eýeleýändigini aýratyn nyktaýa. Ma'lum bolýar güneşli diýarymyzyň telekeçileri milli ykdysadyýetimizi ösürmäge münasip goşunt goşup dörli podoklarda netijeli işler alyp barýarlar. Hemem çalşaryny we giň meşhurly taslamlary durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň we partiýasynyň agzasy bolan Balqanawa şäherine batlyk adam hususy kärhanasyna da islegli önümleri öndürmekden nusxa alarlyk zähmet çekilýär. Hormatly prezidentimizin hususy ulgumy ösürmäge berýän himayet gollawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän batlyk adam hususy kärhanasynyň hünermenleri häzirki wagtda halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ruhuna münasip işleri bitirmek hötdesinden gelýärler. Kärhananyň bölümlerine oturdulan täze innowasion tehnologiýalar, ýagny paýta süýümden ýüplük egirji, taýýar ýüplükleri boýamagy niýetlenen hemem jorap örji enjamlar gurnulyp, olaň saz we kadaly işlemege öpçün edilýär. Hususy kärhananyň Şweytsariýanyň we Japoniýanyň öňdebarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen barkemsiz öpçün edilen ýüplük önümçüligi bölümine zähmet çeken hünermenliň ihlasy netijesinde her günü 13,15 tonna goly ýokary hili ýüplük taýýarlamak barada meýilnama üstünlikle ýerine ýetirilýär. Kärhanada öndürilen ýüplükleň agramly bölüginiň daşarky bazarlara uradylýanyny aýratyn bilinmäge münasip hakykatlar. Hususy kärhananyň ýüplük boýagy hemem jorap önümçüligi bölümlerine işler talalaýyk alınıp barlýar. Haz Kamil enjamlary bilen öpçün edilen boýag bölüminde häzirki wagtda her gece gündüzi dörli renklere boýalýan ýöplükleň umumy möçüri 5 tonna deňelýär. Iň bir Kamil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçüligi bölüminde bolsa her gece gündüzi taýýarlanylýan jorap jüwitleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özi bu ýerde her ýyly azyndan 18 million sany jorap jüwitlerini taýýarlamagy mümkinçilik berýär. Bu bölümdäki taýýarlanan jorap jüwitlerini ýuwjy, guradyjy, ütükleji, hemem olary görnüş beriji Kamil enjamlarynyň tilsimatlyň ählisi yerli hünermenler tarapyndan başarnykly işledilýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besleýän hususy kärhananyň hünermenleri ýurdumyzda telekeçilik ulgamyny ösürmäge giň mümkinçilikler döredip berýän arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki maksat dere açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hünermenleri işgärleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň kiçik we orta telekeçilik ulgamyny berýän beýmeçeri kömek gollawlary esasynda ýurdumyzda daşar döwletlerden getirilýän haritlaryň orny tutup bilýän bätleşe okyply önümleri öndürip içki bazarlarymyzda önüm bolçulugynyň döredilmegine öz münasip goşulantlaryny goşýarlar. Olar kärhananyň önümçiligini dünýä tejribesine laýyk gurap öndürilen ýokary hilli gön önümlerini daşary bazarda da köp möçürde çykarmaklygy aýdyň maksat edilýär.
Mara şäherindäki maksatlara açyk görnüşli paýdalar jemgyýetini eri şähli hemde ownuq şähli mallaryň derleri gaýtadan ýeşenip, şonun ýokary hiyelli ekologiýa taýdan arasa gön önümleri öňürlýäp, täzeçe dörejelikli gözegler bilen ýeşeýän işeň telekeçiler özlerini döwletimiz tarapyndan berilýän ýeňillikli garzylan hasabyna kärhanaň önümçiligini inkämil tehnologiýaly enjamlary urunuşdyryp, önümçiligi barha giňeldýärler. Bu ýerde zähmet çekýän hünärmenler öz iş oglary boýunça daşar döwletler ýokary bilim alyp, gön önümçiligindäki dünýä tejribesini bir kemsiz öwrenip gelen ýaşardyryp, şoňa görä olar derini işläp, bejerip, ony taýýar gön derejesine ýetirmekdäki işeň her biriniň ýokary tehnologiýa dowla laýyk ýerine ýetilmegine puto gödekçilik edýärler. Munyň gözi taýýarlanýan göniň ýokary hili bolmagyny öpçüle diýip, paýdalar jemgyýetiniň önümçiligini dünýä ölçeğleriniň derejesine çykarmagy aýdyň maksat edilýän telekeçiler soňky bir ýylyň içinde kärhanada Italiýa döwletinden gön önümçiligi üçin niýetlenen iň kämil tehnologiýaly enjamlaryň toplumyny oturdup işe ýerdiler. Göni guradyjy, ony çyýglandyryjy, ýumşadyjy, göniň ýüzüni tüýjümeklik görünüşine getirýän, onuň ýüzüne şekil beriji, göniň galyňlygyny kögüş önümçiligi üçin gerekli galyňlyga getirýän hemde beýleki ösen tehnologiýaly enjamlar bu ýerde öňürlýän önümliň möçberiniň artdyrylyp, hiliniň düýpli gowlanylmagyna ýardam berýär. Häzirki wagtda ýüze golay işgäri özüne jemleýän maksatlary paýdalar jemgyýetini her aýda taýýar göniň 2 million ýene desimetri öňürlýäp, şonuň 1 million ýene desimetrinden paýdarlar jemgyýetiniň paýdary bolan Rowşan aýakgaplary kärhanasyna gelşekli, aýagy ýakymly, rahat, ýokary hili aýakgaplar öňürlýäp, hormatly prezidentimiň ýordamyda öňürlýän önümliň daşary bazarlara çykarylýan möçberlerini artdyrmak baradaky taýşyryklary esasyna bugun paýdalar jemgyýeti öz öňürýän taýýar gön önümlerini Türkiýe Respublikasyna eksport edýär. Şol önümleri daşary döwletiň önüm öňürjileri tarapyndan uly islegilerýär. Geljekde öz önümçiligini düýpli artdyrmagy aýdyň maksat edilýän bu paýdalar jemgyýetiniň işgärleri bir wagtyň özünde derini gaýtadan işleýän kuwatly, döwrewap kärhananyň gurulşygyna malp berýärler. Gurulýan täze kärhananyň önümçilige giyertilmegi bilen bu ýerde ýene-de 150 adama täze iş orunlary dörer. Hemde taslamy kuwatly boýunça her aýda 8 million ýene desimetri ýokary hili gön önümleri öňürler. Maksatları açyk görünüşli paýdalar jemgyýetiniň işgärleri ýurdumyzda işeň telekeçilere döredilýän ähli şertler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Arkadan serdarymyzyň güneşli diýarymyzda kiçik orta telekeçilik gollamaky ösürmek barada edýän ýadawsyz aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çarkynjyny gurulyp ulanmagy berilýän önümçilik kärhanalary döwletimiziň ykdysady kuwatyny putulandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny gowlandyrmagy, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Akbodoy etrarynyň çäginde ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti misaly bolýar. Halkyň arkadan zamanasy ýylynda milli ykdysadyýetimize uly goşunt goşýan türkmen telekeçileriniň hyzmaty ören ulydyr. Şeýle kärhanalaryň birim Ahal welaýatynyň Akbodoy etrarynyň çäginde ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň tutýan meýdany 2 hektary goly bolup 2019-njy ýyldan bäri önümçilik işlerini alyp barýar. Daşary ýurtlardan getirilýän önümliň orun tutýan önümleri öňürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada Hytaý Halk Respublikasyna we Germaniýada öňdürilen öňdewarjy kampaniýalaryň enjamlary ornaşdyrylandyr. Bu kärhana ýurdumyzda ilkinji bolup dokulmadyk mata önümçiligini ýola goýdy. Dünýäniň döwrewap enjamlary bilen enjamlaşdyrylan hojalyk jemgyýetiniň önümçilik bölümlerine sehlerinde öňürilýän önümliň ýokary hili bolmagyna uly ähmiýet berilýär. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti häzirki zaman ösen tehnologiýa esasyny özüniň öňürýän dokulmadyk matalar we onuň öňürilýän önümliň önümçilik gymmatynyň ýokarylygy, ekologiýa taýdan arasalygy, hil taýdan tapawutlygy, halkara ölçeğlerine laýyk gelýänligi we bäsleşe ukyplygy bilen tabatlanyp uly isleglerden peýdalanyp halkyň ösen isleglerini dolu kanagatlandyrmagy ukyplydyr. Ýokary hili önüm öňürmek üçin çeňmal öz ýurdumynyň çägine ýerleşýän Türkmenbaşdaky neft gaýtadan işleýän zawodlar topulmagyna hemem gyýanly polimer zawodyny öňürlen polipropilen ulanylýar. Bu ýerde dokulmadyk matadan hojalyk torbalary, gaplar, saçaklary, öňlükleri, aýalgylary we çağlar üçin arasaçylyk önümleri öňürilýär. Hormatly prezidentimiziň Türkmen telekeçilerine berýän
eden gollawlar netijesinde Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti önümçilik mümkinçiligine eýe bolup gyýtga wagtda ötüşlen aýdyň ýoluna düşen kärhanadyr. Hojalygyň esas maksady arkadagly serdarymyzyň adamlaryň eşderli durmuşda ýaşama orna alyp barýan işlerini öz goşantylaryny goşmakdan önürýän önümleriň ýokary hilligini, howpsuzlygyny, ekologiýa taýdan arasalygyny, kämilligini we olaň sağlaşyny gazanmakdan ibaretdir. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhanasynyň agdyber işgärleri ýokary hili önümler öndürmekde rowaşly işleri alyp barýarlar. O ýurdumyzda belenilýän her bir şaly senelere özleriniň bayramçylyk sowatlary we üstünlikli işleri bilen barmaklygy maksat edinýärler. Hemem arkadagly serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimizin başçylygyny ýurdumyzda ykdysadyýatyň döwlete degişli däl ulgamyny ösdürmekligi aýratyn ösberliýe. Bu bolsa öndürilýän dürli görüşli önümliň mukdarynyň has artdyrmagyna, aýratyn adyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmekde mümkinçilik berýär. Daşy vilayetinde de dürli önümleri öndürýän hususy kärhanalaryň ençemeti bar. Olarda halkyň arkadagly zamanasy ýylyna öndürilýän önümliň görnüşleriniň artdyrylmagy we hil derejesiniň ýokurlanmagy üçin uly tagallalar edilýär. Hormatly prezidentimizin öňde goýan möhüm wezipelerinden ugralýan Daşy vilayetiniň telekeçilerim dürli görnüşli islegli önümleri öndürmekde özleriň iş usatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berýär. Orta we kiçi telekeçilik ösdürmekligiň hasabyna öndürilýän dürli görnüşli önümleri bugün ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dükanlarynyň, toý saçaklarynyň bezegdir. Daşy vilayetiniň telekeçileri we hususy kärhanalar öndürilýän önümliň görnüşlerini köpeldip, olaň ýokary hili bolmagyny gazanýarlar. Netijede bolsa ak bazarlarymyz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň häzirki günlerinde ekologiýa taýdan arasy halka elýeterli bolan dürli görnüşli adyk önümlerinden doly. Ýokary hile talalaýyk adyk önümlerini öndürmekde welaýatyň gowadag etraryna hereket edýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan çörek we kökü önümlerini öndürýän sadaja harit nişanly adyk we imit öndürýän toplumynda alınıp barýan işlerim aýratyn tapawutlanýar. Toplumyň hünärmenleri ilatyň ýokary hilli çörek we kökü önümleri bilen öpçün edilmegine özleriniň ul goşantylaryny goşýarlar. Bu ýerde zähmet çekýänleň aglawa bölüginiň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bilinmäge degişlidir. Toplumyň zähmet ýöre işçileri we hünärmenleri Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň agzasy bolup, olar hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda telekeçilik ösdürmekde berýän gollawlaryndan ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Toplumda öndürilýän önümliň ençeme görnüşleri bolup, olar ila tarapyndan ýokary isleg bilen alınýar. Önümliň ýokary hili öndürmegine bu ýerde ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary doly mümkinçilik berýär. Öndürilýän ýokary hili önümler toplumda işleýän her bir işçiniň işine usatlygynyň suwtnamasydyr. Olar özlerine bildirilýän anamyň aňyr ýanylen hötdesinden gelip, bu ýerde öndürilýän ähli önümlüňem ýokary islegi münasip bolmagy üçin ihlasly zähmet çekýärler. Bu bolsa geljekde telekeçi hünärmenliň zähmet bilen öndürilýän önümlüň görnüşleriniň we mukdarynyň has köpeljekliginiň aýdyň suwtnamasydyr. Şonuň üçin olar halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň üstünliklere beslenmegine, halkymyzyň mukaddes saçaklarynyň ýokary hili adyk önümleriniň mydama doly bolmagyna münasip goşantylaryny goşup ihlasly zähmet çekýärler. Toplumyň agdyber işgärleri ýurdumyzda netijeli işlemäge giň mümkinçilikleri we şertleri döredip beren hormatly prezidentimize tükönüksiz alkyş edýärler. Hemem täze sepkitlere tarap ynamly barýarlar. Halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýurdumyzda geçirilýän dawarlar, maslahatlary, bäsleşikler Lewap welaýatyna da şatlyk şowkuny beslenýär. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiň hemem kärdeşler arkalaşyklaryň milli merkeziniň belelikde yglan eden berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň çepereli zähmet söýür dinanlaryň arasynda Gülüň Owudan atly bäsleşiginiň Lewap welaýaty tapgyry aýratyn täsirli hemem ýokary ruhlantligi bilen tapawutlandy. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna başlanyp Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň Lewap welaýat bölüminiň we kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň belelikde guramaklaryna geçirilen Gülüň Owudan atly bäsleşigiň welaýat tapgyram ýokary ruhlantligi beslenip geçirilip, Dinanamyzyň watanymyzda öz mukaddes ojaklaryna wepasyny, milli mirasymyza däp desurlamyzy goýan belin sarpasyny ýüze çykarmak, türkmen halkynyň öýleriniň bezegini uğurlan milli türkmen keçesini taýýarlamakda öz usatlyklaryny görkezmek arkaly ýaşary zähmet söýürligi, gaýratlylygy ünlemek, ýaşarda ene mamalamyzdan galan ajaýyp elişlerini höwetde öğretmek maksady bilen geçirilýän bu bäsleşik ören täsirli pursatlary baý bolup, oňa deslapky etrap we şäher tapgyrlaryna ýeňji bolan çepereli dinanlar gatnaşdylar. Bäsleşik 3 şertden ibaret bolup, oňa gatnaşýan dinanlar birinji şerte görä keçe bilen baglanyşykly gadymy usullary ulanmak arkaly ýuňsaýmak, daramak, boýamak, peşge taýýarlamak ýaly taýýarlyk
ýeşeri. Ikinji şert boýunça gadymy milli nagşar ulanmak arkaly keçe güllemek. Bäsişiň üçünji şert boýunça bolsa, keçe bilen balanşykly halk dörejiliginiň dürli görnüşleri boýunça çykyş etmek, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni wasp edýän joşgyny çykyşlary ýerine ýetirmek boýunça bäsleşdiler. Mukaddes däplemeden beri bolan ümäniň aýdym sadyň şyryny owazy, eşetli zamanamyzyň belin ruhy bilen sazyş geçen bäsleşikde oňa has taýýarlykly gelen şepereli zenanlar ýeňçi bolmaklygy başardylar hemde bu bäsleşiň jemleji tapgyrna gatnaşmagy hukuk kazandylar. Bäsleşe gatnaşan we ýeňçi bolan şepereli zenanlara sowgatlar dawarly ýagdaýda goşurylyp, ören gyzykly hemde täsirli geçen bu çärenin bütün dowamyna oňa gatnaşylar milli mirasymyzy goýan belin sarpasy, eşretli zamanamyz, nurany ertelemez üçin arkadaly serdarymyzyň adyna alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ösüşiniň täze taryhy döwründe geljekki nesillerimiziň awadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin arkadagy serdarymyzyň eýdigidär tagallalary bilen giň möçürli işler durmuşa geçirilýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän tomus mögsümine çagylan münasip derejede deň jalmak üçin döredilýän şertleň esasyny ýaş türkmenistanlar hemme tarapyn üns alada bilen gurşalyp alynýar. Muň aýdyň misalyny mektep okuwçylarynyň dowam edýän tomusga deň ýaş mögsümine gurulýan çärelerden görmek bolýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň alyp barýan ilgün mähbetli işleriniň netijesinde halkymyzyň bagtyar geljeginiň ýaş nesiller bilen baglykda mundan meýlekde üstünlikleri wetlenmek uğruna giň erimli işlere ulun serliýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän tomus mögsüminde mekdep okuwçylarynyň munasip din salmagy bilen baglanşykly gödegine tutulan çäreler öz oňy netijelerini berýär. Gahrman arkadagymyzyň döredip beren hemme mümkinçilikleri we arkadagy serdarymyzyň dowam edýän rowaç ýollary esatyna häzirki wagt ýaş türkmenistanlar bagtyarlygyň midemet gurşawyna ruhlanyp we döredilýän ähli azaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp, mähriban watanymyza uly buýsanç we gowunç duýgulary bilen esretli zamanamyzyň hüzürini görýärler. Muň şin bolsa garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletiminde hemme mümkinçilikler döredildi. Gökderäniň salkyn saýaly çagalar tagylyş dinşans merkezlerine we awada milleti ýahaçylyk dowlugyna gazaýyp punjaklerde, şeýlik hem vilayatlariň dinşans merkezlerine häzirki dinşans döwrüne mekdep okuwçylary saglyklaryny berkidip, münasip din salýarlar. Hormatly prezidentimiň nygtaýçy ýaly, halkymyzyň saglygyny pugtalandyrmak, beden taýdan berk we ruhy taýdan baý, rowşan geljegimizde bolan ýaşlar kemale ýetirmek, ata watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Çagalaryň münasip bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz edebi seperdörüjilik bilen meşgullanmaklary, öz ukyp başarnyklaryny ösürmekler üçin ýurdumyzda ähli şertler döredilýär. Diýarymyzda gurulýan döwrap çagalar baglarynyň mektepleň sport we tagylyş dinşans merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar. Muň özi ata watanymyzyň arzuwlarynyň hasyl bolýan hemde bagtyar çagalyň ýurdudygynyň aýdyň suwtnamasydyr. Döwletimiz mekdep okuwçylarynyň tomusga dinşans mögsümini şadyan we peýdaly geçirmekler üçin ýygyderli alada etýär. Häzirki wagtda da ýurdumyzyň ähli çagalar tagylyş merkezlerine tomus mögsümi dowam etýär. Gökderedäki hemde vilayat merkezlerindäki tagylyş merkezleri din salmaga gelýän çagalary ruhulentlik bilen kabul etýär. Meşhur çagalar toparlarynyň şadyan aýdymlary we şowgunly tanıtlary, sahna oýunlary çagalar üçin dörejilik sowgadyny öwürlýär. Tagylyş merkezlerine çagalar uly şatlyk bilen garşylanýar. Çagalaryň aýdymtaly dawral ýörüşi ähli tagylyş merkezlerini gurşap alýar. Çagalaryň dol derejede din salmaklary, wagtlaryny peýdaly we şadyan geçirmekler üçin merkezlerde ähli şertler döredildi. Çagalar tagylyş dinşans merkezlerine oýun oýnamak, beden terbiýe, sport bilen meşgullanmak üçin meýdansalar, tansalary, kompýuter merkezleri, el iş gurnaklary, teatr we şekillendiriş studiýalary, kitapxanalar gödegine tutulupdyr. Bilim, sport we ýaşlar siýasaty, medeniýet, saglyk goruş we derman senaty ministrlikleriniň, jemgyçilik guramalarynyň hünärmenleri ýürüte meden dinşans maksatnamasyny işläp taýýarladylar. Olaň bilelikdäki işler netijesinde dinşans merkezlerine her tomus çalşykda sunwat ýoluna ýaňy başlaýan artistlaryň we çagalar seper höwetçiň toparlarynyň döwlet we halkara derejedäki dürli dörejilik bätleşikleriniň ýeňjileriniň, meşhur estrada aýdymçylarynyň we sadanalarynyň gatnaşmaklaryna köp sanly bätleşikler we konsertler, sport çäreleri, sahna oýunlary, edebi çykyşlar geçirilýär. Mekdep okuwçylar üçin kompýuter programmalaryny we daşary ýurt dillerini öwrenmek boýunça şeýle hem başga dürli gurnaklar guruldy. Teatr, sirk, meşhur aýdymsaz we tan toparlarym ýaşaجyk tomaşaçylary bilen duşýarlar. Çagalar üçin paýtagtymyzyň hemde vilayatlaryň azaýyp punjaklaryny, taryhy meden ýadygärliklerini, muzeýlere, teýilgählerini, gezelençler gurulýar.
Şeýle hem şu günler Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Ahal Balkan Daşoğuz Lewap hemde Mary vilayat polisiýa müdürlükleri we beýleki jeňmeçilik guramalary bilen bilelikde guramagyna, çağalar tagylyş we din jarş merkezlerine din zalyan çağalyň aratynda ýol hereketiniň kadalaryny, ýanyň hukuklyk düzgünleriniň talaplaryny berza etmeklik bilen bagly, şeýle hem hukuk sowatlylygyny gönükdirilen wagt netiýe çärelerim geçirilýär. Mekde okuwçylarynyň dowam edýän tomutky din jarş döwrüne olaň münasip derejede din jalmak hemde wagtlaryny peýdaly geçirmekleri şoğur wagtyň öňünde TV we milli gymmatlyklara gowunç we büýtünç duýgularyny hata artdyrmak maksady bilen meýilleşdirilen çäreleň olarda uly täsir galdyrma uğruna teröristler tarapyndan hemme derur işler alınıp barylýar. Bu bolsa ýurdumyň dürli künjeklerini tomutky din jarş möhümine döwrüp din jarş we tagylyş merkezlerine şadyan geçirýän şagalaryň watanmyda bolan büýtünçini we gowunçyny hata artdyrýar. Muň üçin olar arkadagly serdarymyda tüýsürekden sag bolsun aýtmak bilen şeýle eşretli zaman üçin päk galplaryndan hoşallyk bildirýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 23-nji iýulda saat 20-den 24-nji iýulda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistanyň hawa mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna ýetip durýan bulutly hawa bolup, demir kunatyrdan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna atken bulutly hawa bolup, demir kunatyrdan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk hawa bolup, demir kunatyrdan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 25-30 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ysy bolar. Lewap vilayatyna az bulutly hawa bolup, demir kunatyrdan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 26-31 gradus maýl, gündüzine 40-45 gradus ysy bolar. Daşoğuz vilayatyna ýetip durýan bulutly hawa bolup, demir kunatyrdan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 23-28 gradus maýl, gündüzine 36-41 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, demir kunatyrdan tele sekundy 8-11 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 27-29 gradus maýl, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 24-nde magnit hadisasynyň dur noktasy ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, Thomas Passyna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, Passynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhletinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip Passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunu bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşlüň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.